Türkmenabadyň Bahar etrapçasyna 66 bazar adlandyrylýan bazary ýykylyp ol Azatlyk passiýolugyna göçürilýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy täze bazaryň gurulşy işleriniň epesli ilerländigini habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä Azatlyk köçetiniň ugruna ýerleşen köne bazar 2005-nji ýyllarda salyndy we ol ýylan tarasyna Lomoy bazar ökmüne tanylýardy. Bazarda bölekleýin we Lomoy azyk önümleri hem de gurulşy harytlary satylýardy. Ýöne pandemiýa bilen baglykda 1-nji sentýabrdan bäri bu bazarda diňe azyk önümleriniň satylmagyna ruhsat berilýär. Gurulşy harytlaryny satýan söwdegärler bazaryň wagtlaýyny ýapylmagy bilen sentýabryň soňky 10 günlügine öýet harytlaryny bazardan çykarypdyrlar. Olar öýet harytlaryny bazaryň golaýyny ýerleşýän 1-nji Senagat zolugynyň awtodurolgusyna satyp başlapdyrlar. Köne bazarda söwda edýän telekeçilere olaryň täze bazara göçüriljekdikleri barada duýdurylypdyr. Ýöne telekeçiler köne bazardan alan söwda urunlary we dukanlar üçin özlerine kompensasiýa tölenilmezliginden howatyr edýärler. Galy berse de bazar telekeçileriniň sözlerine görä täze bazardaky dukanlaryň kirey tölegi 4000 manada barabar bolar. Şeýle de täze bazarda azyk önümler satylýan bölümler, gurulşy harytlary satylýan bölümler hem de ulu awtodurolgu gödeňine tutulupdyr. 66 bazar adlandyrylýan bazarda awtodurolgu gödeňine tutulman ekeni. Şol sebäpden köplenç bazara barýan adamlar öz ulaglaryny bazaryň gapdalyna ýerleşýän ýanygy suýuju beketde park edip gidýän ekeni. Habarçymyz täze bazaryň 1-nji noýabrda işe başlamagyna garaşlyan ony habar berýär. Köne bazaryň täze bazara göçürilmeginiň aňyrtyndaky sebäpleri boýunça Türkmenabadyň şäher häkimligi resmi düşündiriş bermeýär. Türkmen Nokat News nesri hem 66 bazaryň ýykylýanlygy we onuň 49-njy raziýetde gurulýan täze bazara göçürilýänligi barada habar berdi. Nesir köne bazaryň ornuny näme guruljagynyň heniz belli däldigini belleýär. Ýöne ýerli telekeçileriň arasyna bir çeşmäniň sözlerine salgylanyp köne bazaryň ornuny täzirçilik merkeziniň gurulmagynyň ahmaldygyny habar berýär. Galy berse de nesiriň maglumatlaryna görä 66 bazaryň golaýyny prezidentiň ýakyn töwereginiň ýetçiliginde bolan Döwrewap söwda merkezi ýerleşýän ekeni. Azatlygyň habarçysyna görä häkimetler bazary şäheriň çetine göçürmek işlerini täze bazaryň töwereklerini ilatlaşdyrmak tagallalary bilen esaslandyrýarlar. Mundan ozal täze bazaryň ýerleşýän ýeri bolan Azatlyk passiýolugyny 2000 töwerek adama jaý mellekleri paýlanyp berilipdir. Ýöne bu sebäpden çöl şertleri sebäpli ilat ol ýere göçüp barmaga kän bir höwes bildirmeýär. 2014-nji ýylda häkimetler şäheriň iň ýeri bazarlarynyň biri bolan Dünýä bazaryny hem ýykyp onu şäheriň çetine göçürdi. Türkmenabadyň çetine Lewap Mary magistralnyň ugruna Lewap vilayatynyň köp ugurly söwda bazary ýerleşýär.